Ne bilen şu stola uyuşmagudun esasy bir sebäbi bu. Men wara bir täzelik edesim gelýärdi. Bir ütköşük bir hiç kimin etmek täzeligini. Onuň atkan adam ýanyna barıp maslahatlaşdym her kime mine bekidip bir salgy berýärdi o. Ene maşynyň döwülüp ussa barýan goýun wara, urusda da esasy bir ussa salgy berýär, edil şoňa ýalyk bolup bekin salgy berdi. Ne? Menen beki diýilýän adam bir ulumsa adam dämeýdi ýa-na. Ýok, o tanamadyk diýilmez, ulumsa bolmaly. Ay can ettim. Beki ağam salamu aleyküm men plan neydim ayt. İlke tanamadık boldy. Soňam tanady, görüşdük. Onuň sunugatumyz diýip bir gepleşiň başyna başladyk. Hawa. Ene şul gepleşiň birinji kerpijini Beki bilen oýduk. Onuň galanam arada bir 3 milyondu dagy alyp bir ağamyz wa TikTok'a girýär. Ağam şol ağama da köp minnetdarlyk bildirýän. Ene şey diýip şu bagşlary şol stoluň başyna jemlän üçin. Onuň gepleşiň başynda ilk şu gepleşige başlamak hak TikTok sahypalarda bir video goýdum. Ene şu bagşlar jemlejek bolan şu bagşlara näme soraňyz bar bolsa arkaýyn berip bilersiňiz diýip. Şonu gatken kommentariýa marjyna geldi. Ya özüň ýazýanmy? Ýok. Accountlardan. Yok. Men gowurýarlar elbetde. Vay şeýlemi? Marjyna durmuş hakda gydyklanýasy. Özüň wagtda. Özüň wagtda durmuşyň hakda. Bir gysgaça gatken kommentariýa gelipdir. Bir şolara aýratyn bir jogap beräý. Hawa, özüm hem gördüm kerwen. Şolara bara hersine aýra jogap berip oturmaly, bir barny bir söz bilen jemläp öz aýdymmy şonu hiňlenip beräýin eger mümkin bolsa. Bolar aýdymy aftery özüňmi? Afteram özüm, hiňem özümünki, başgasam özümünki. Ay berekella. Onu ýören aýdym dinläli. Gammusudun min şeýle ýadadım Tele deyip ýaşamakdan ýadadım Akval meni newünlere sallan sen Min bagysy diýmekden ýadadım Akval meni newünlere sallan sen Min bagysy diýmekden ýadadım Nejem var, ne kakam var yetimmin Barly wagtym bagyryňa basar
Aydymam öldürmüşme değişikliydin ha. Ay soğuk bolmasa ağlap oturmalar aydym dinle. Mene duygulandım o en namı dikenekdi. Serdar sen son ýalakmaýam. Sesini çıkarma atýyň sana diken kan tarihe geldi. Esas o yan yarçym mara. 14 ýyl ýaşap berdim diýerim şolaydy. 14 ýyl boldum şolaydymy? Aýne. 3 ýylda klip etdim. 3 ýylda klip. Ene şolaydym şo döwrüne bara. Gatken şu atky bir izwesni başlar bar, aydymçylar hem aydymlar bar. Ýöne şolaydymlaryň içinden saýlam çykdy da. Ha. Owam dinle. Şogul boldy. Ýöne esasy öýlenmedik oglanlar. Dinleýär diýýärler bolyn. Mene araşyr bar, şolaydymy öýlenen oglanlar kendinleýär kadýar. Teýär aýdaýynmy? Teýär öýlenen oglan isläp adyň edip bolan okda öýlenmek kanky ýaly. Onuň öýdäki sot bermese bar, şolaydym komuta girip. Dinleýär kadýar. Yan ýarçym diýip. Şolaydym taryhyny alym bir gysgaç gurrun geräk. Ene dinleýijilerimiz gatken gajyklanyp durlar şolaydym hakda sahadyny kim ýazdy, sözüni kim ýazdy. Şolaydymyň sahadyny Destan Şany ýazyp ýazdy. Ha, täze. Sözü özümünki. Bir ýakyny gowurýan dostum bir taşeryurda işlemegine gitdi. Bir ýyldan soň joň ýyzyna halaýan ýyly bar. Şo durmuşa çykdy, şolar gözüňme getirip şolaň durmuşyndan bir kabat geldi da araşlar. Ene özümün hiç değişikleri yok. Ana şol temanam şu birinji gezek şol gepleşik aýtdyň. Sen gepleşiňde açdym şu tema. Kän adamam gyzyklandy. Gatken. Ene şol oglan 14 ýyllar açamakdym şu. Şol oglan ba ýene bara interim öýlen. Ay, näetdiň? Söýgü diýip şoňa diýýärsiň ha. Hakykat. Entägem öýlenen ok diýär. Aýdymy çykanda 14 ýyl boldy. Ýöne oglan entägem öýlenen ok. Ana söýgü diýip şoňa diýdi. Aga mümkin bolsa şol aýdym bir ýerine ýetirip beräýdiň diýdiňiz üçin. Gonşa güllüm, sarılım sollum, ottum yanım, kördüm sendim. Yaşlıydın hevesin allam, meni yaktın, kime yar oldum. Yürek eşmel odam, kime yeter kadadım. Yan yar içim bir vefalayı sen için. Yürek eşmel odam, kime yeter kadadım. Yan yar içim bir vefalayı sen için. Serhoş bolup içeyin meni, göz yaşlarım dökün meni. Ýa-da ýalňyz geçeyin meni, kime sorum açayın meni. Yürek eşmel odam, kime yeter kadadım. Yan yar içim bir vefalayı sen için. Yürek eşmel odam, kime yeter kadadım. Yan yar içim bir vefalayı sen için. Aydın sevin derdin çekenler, ayrı düşüp göz yaş dökenler. Niçin beni
Ene Ferhat ağamda motor kaçandan beri kaçan bana söz ederler kadıp. Ene Ferhat ağam TikTok'u Ferhat 74 dik giriyor. Nem şu 74 yılın mı? Cay nomur mu? Köçäme da duyun. Ara. Ey adam yılını koyuyor. Yelim meşek de açayım şan şunu koyuyorum. Orayı ya olmasın ara. Familyasını koyuyor orayı var ha. Familia mı da? Odur ha. Kaçtı da sıkana. Zayn omrun koyuyordun ha. Ho. Ana nem için Ferhat 74 diyseniz zayn omrun şoleken. Yeni bir çıkalga var jigen. Ay kumur dik koydum olmalı ya bir metre kadar adım olmadı da. Yürgünlürek şoda. İyi içinde şey diye, gumur diye da. Diktirler de ara bu. Şunu bir gururman beriptin ayağım. Gennecem bilen bağlanışıklı bir da. Ho bar kumur neme bağlanışı ol. Edilo. Ola qalal ne gennecen dahil yok onu. Bu neymi diye bir ara sen soramak için geliptir. Şunu bir gururun ver ay, ödün bilyen şunu. Bana ayttıracak olmam yürütür. Adamla karışıp dur. Yürütüm bek dağ dik urdiyan mı? Ho. Bir gün mene öyde yok, öyde sorak geliptirler de anim adi adıma düşman. Kapıyın kakya, gennecen atşa kapıyını. Selamun aleyküm tal. Mi diye, gumur vamaydı ya. Oğlum antenne yok mu diye deret antenne. Oh, onun yok burada komşuluğun antenni var ay diye. Şey deyip kapıyını yap ya. Gidiyor maşinin içindeki anne varandır da şey dedim onu yengeme şey deydi. Barha onun çınadı Ferhat'ı deyip onu tadem var sonra onun cevap verdi de aydıptı. Bir de uçacağım umru gerek. Yerde gidiyorum umru gerek diyeyim ben de. Ay odaklarına bilemek onun son düzölüşüp alışıptırlar. Niye dediğim aydan da salı veren de plan yer gitti deyip o. Ene Ferhat Halipa yürütü bize seyredeceğin illeşlemede. Bir neye maslahat verip bileğiniz. Ey maslahat, ne ama maslahat vereyim men. Bir aytsakladıma var men. Neme de. Bu şu yerin yüzünü yaşap berke adam can sağlığının kadrini bilmeli. O canın sağ bolmasa şu dünya bir şaya degen o. Men şonu özlememde göz yetirdim. Şoňa bir değişli bir aydymlydan bar öýdi ýa-ni. O sözleri ovamızda bir ataş diýip bir oglan bardy. Pahir boldy. Şoň öz durmuşyny özüne ýazan goşgutuşy. Onuň öýe getirdi bir gün agaty bilen bile geldiler. Onuň goşuýuny okak gördüm. Maňdyma batdy. Onuň men şonu aýdym etdim. Mümkin bolsa şol aydym bir ýerine ýetirip berer illeşlemez üçin. Başysyny ne? Şu zikri yazdım, unuttum de. Min yanayın yanman, ehribanlarım. Ağlanım min yere, türkülüğümdün. Mayıplı korku, gözüm bubayım.
göçüp baryalı Öldürdüm döndürüm geçip baryalı Ayıklı durku Müzüm hudayım Öldürdüm döndürüm geçip baryalı Ayıklı durku Müzüm hudayım Atasaydır tefelli takdirüm Ömrüm manidi şulardır benim Bu kadırın yönü ağlamayında Mayıklı durku müzün hudayım Bu kadırın yönü ağlamayında Mayıklı durku müzün hudayım Mayıklı durku müzün hudayım Mayıklı durku müzün hudayım Mehribanlar sizem yurtuna perhada bunun aýdysýaly. Kä wagt adamlar ýaşap berke özündäki bar zatlaň bir ýadynan çykarýar adam. Bunun gadryny bilen ine ýakynlangadan öz jan saglangadan gadryny bilen. Agam şu ýagdaý ýa kılmaýyplyk siz öýlenmäkäňiz bolduňyzmy ýa öýleneňiz soň? Öýlenmek. Öýlenmäkäň. Armadan gelayımdı. Ha, 4-5 ay yani işe girdim. Edara. Şu taýda da boldy. Şular ýaly. Hadysa boldy da. Genejem bilen halaşdyňyz. Indi genejeme bir gowuryan, has gowuryan aýdym barmy size? O daş diýip bir aýdym bar şol durmuşymyza, genejen kiýimden durmuşymyza alaýarak gelýäni oşgusy menkide başga bir şoňa guap taşarak geldi diýip. O şu toyoda da var tamam şu özüňe düzeni aýdyp bersene diýerler de. Ýöne hakykatda men özüme düzenim bu sözlerimi hiç oşgyap göremok. Şu ýaşyma çenli. Ine şu gepleşikde ýurtda genejemi halyan aýdymyny aýtmana geçip bolmadan. Sebebi adamyň durmuşynda näme ýan ýollaş gerek da. Gogununda da kıyımında da ýanynda bolmak üçin ýan ýollaş gerek. Şoň üçin bir genejemi gowuryan aýdymyna biňlenip beräý. Başysyny ne? Yıkılan gönlümü parçalap gidiyen derdini duydun mu? Şunludur. Yıkılan gönlümü parçalap gidiyen derdini duydun mu? Şunludur. Yalandan geçip yalan tüyürlür Beşin gidi varkın Şuun duyurlur Kıyılıp bir tedek Tegmil buyurlur Şol tegmil ömrümü Kalır odur Kıyılıp bir tedek Tegmil buyurlur
Kandırmayıp oğlum sormanlay beni Kıymedim gözüm Umuydum dinle İrden işte yalımı Şını bilende Şonu hükümdüm Ölüm odur İrden işte yalımı Şını bilende Şonu hükümdüm Ölüm odur Şot temel ömrümü Kalan odur Mercan Halipa gedek gelende katı davalı vallahi şu Halipa. Ene internet sahipalarını dinlen ya. Efirasyon tuğrum aydanım dinleyicilerinizken oyu gollap dinleyeler. Ene arada bir aydım davalı vallahi. Aydımın adı ne emit sol aydımın adı? Mina alan gelin, onu gelin nippilan şöyle. Aydımın adı. Alan Onu gelin ni baydılğı da yedin yazılğı demen 2000 yıl ayttım olaydı men. Ene sol aydımı Mekana Taif 2003 yılda ayttı. Deyiptir. Sonra mesirde de bir gelip yok ol mercan tarihi bu 2010 yılda ayttı deyiptir. Sol aydım aslında kimin sol? Olaydım men birinin kıyamen gidip bilecek ha. Ma onu getirip verdiler. Şu oğul Cemal'in nece deyip bir dayda vardı. O bakır oluyor. Şu oğlu şolaydım hinlen baycan eken. Şeydim şolaydım aydıp berağıydım dikkelli. Ne açıncı yıllar? 2010 yılda men şolaydım aytyadım da. 2010 yıllar. Ha o. 2010 yılda aytyadım. Son serde anor var. Jangetde mercan şu aydımın davası. Men aydım del ol dava eder ya lidim men bileme on lidim. Yadan men ne lidim. Öyle. Ma getirip berlerine 2010 yılda men şu aydım ayttım. Kurbanın ağadağı hem Halipa sadanlar bilyenler meni. Tecelna ki Halipa sana ustatlar hem men dinlep gördü olaydımları. 2010 yıllar. Ha. Düşündüm onu sizem asıl aydım liydi dörüdü bilen doğru. Yok. Bilemek şey. Onu mınam tomoşaçılara koya el dinleyicilerimiz. Gördüğünde Mercan Halipa 2010 yıl aydıptır Mekana Taif. Men ayttım deyip 2003'te aydıptır. Endi onun irak kim aydan bolsa uruşta aydan komentariya yazın bilen bilelik. Ha, bizden bilelik. Menen bilemek şey. Ona mümkün olsa şol aydımdan bir qıyıtqacık yerine yetirip beray. Böyle başladın. Ananıma verme Allah'ın başkanı Dedim içim din gözüm olsun Kazanım can içim Öye düşmanı Deyiptin şolsun kolum olsun Dimene sözüm yok Bulunmakı ne döveceğim dilim arasın İçim canım köyüm olsun Denizini oğlum tüyüsün Alan gelinin ömüm gelin Tutan toyun bolsun oyun İçim canım köyüm olsun Denedini oğlum tüyüsün Alan gelinin ömüm gelin Tutan toyum bolsun oyun Tutan toyum bolsun oyun Sağ ol aydım hadisen goken. Ene yan qaydyşymy diýalak galanam. Komentarlarda tomoşaçylaryň esasynda şöder aydım kimiki bolsa. Ne kip bolsa. Mercan Halipa
Ene aýdaly durmuşdan bir zat almak isleýär. Ýyna bir gaýtaryp alasyn gelýän bir zat bar bolsa, nämen alardyňyz? Iki taýym alardım. Ýakypjana düzen aýdymma mümkin bolsa ýerine ýetirip beräýin. Böyle. Bir gecede öýtünüň ýakally giň howlyňda soň köýüňde kelli Günertan ağlasyp çadyr dikelli Ol howlyň boşap galanasan taýym Günertan ağlasyp çadyr dikelli Ol howlyň boşap galanasan taýym Öňden bilýän bu dünýä bir lali Ýygyňda ağlaýyp bollap bildäli Heni dil bitmedik bir çağ aýaly Aýçagardyň aýtman gitdiňe can taýym Heni dil bitmedik bir çağ aýaly Aýçagardyň aýtman gitdiňe can taýym Bu ne bela ne Hudaýym gargady Dirliňi iki taýyň görmedi Senin balan yer wagyrtla baglady Didaryňa dar wallymla can taýym Senin balan yer wagyrtlap aglady Didaryňa dar wallymla can taýym Yan yollasın otir bir sadık halip Doğancıklan yatir bilen bökülip Ekil taýyň ke gülüp ke ýykylyp Didaryňa dar wallymla can taýym Merzen taýyň ke gülüp ke ýykylyp Dutar kirşi üzülip galalajan taýym Müň ağlasam dirilmirsiň Can Ýakupjan can taýym Ene ağamyzyň ýatan ýeri ýakty bolsun, ne Merjan Halipaň hem agasy hem halipasy bolup durýar. Ne Ýakupjan ýatan ýeri ýakty bolsun. Ene halipa arada bir efirine de gawat geldi. Şonu gatken adam aqly diýip bir aýdymy haýat etdirdi. Ene şol aýdymy ilk bilen bir döreşini aýdyp beren, aýdym kiminki soňam bir tomoşaçylarymyz üçin ýerine ýetirip beren. Gurwan ağa diýip, Gurwan kör diýip tanalýar da. Dejene ustat gitarist doğanmız var. Şoň öz düzen aýdym şo. Onuň sen aýdyp beräýär diýip tozornakyny jylla berdi. Şondan näram aýdyp gelýär. Aýdyp beräýin şol aýdymy. Ýerine ýetirip beren ondan. Yaşlarımda arzu ettim men seni Senem akit yaman kösedin meni Senem akit yaman kösedin meni Çıdam edip bilmen yalım
men şuni şu hatım kandı yatlığın meni şu hatım kandı yatlığın meni başka bir bilen durmuş kursun bir düşükte yatıp ah çekip dursun bir düşükte yatıp ah çekip dursun alyanaktan sipalap öpsün şanlı yüreğim dönüp örün seni şanlı yüreğim dönüp örün seni gözlerim kör bolup görebilmedim dillerim lal bolup geplebilmedim dillerim lal bolup geplebilmedim hasalik içeri çıkabilmedim hazamı suyunup yatlarım seni hazamı suyunup yatlarım seni bak şoğlun aydır sözüm var sana nemi beyle akıl katsın var bana nemi beyle akıl katsın var bana çın yürekten aycan şu sözü sana benim ke vakitler yatlığın meni hazama söyünüp yatlarım seni çın yürekten aycan bu sözü sana benim ke vakitler yatlığın meni hazama söyünüp yatlarım seni şanna yüreğim dönüp örün seni Sağ olun halipa ana efirde gatkan adam dinge şolaydı mı? Islegüller ya bolin mara qowaydı meken. Ana hasam meter şular yalık bir prirodada oturup dinlesen. Ana açık TV-gatda yürütene şu gökte gelip yazdık taraw şu gepleşigi. Onun bir sebebi var. Ana kafeň ady gaçy diýär. Şoňa men aýatyn bir at tapdym da. Näme üçin gaçy? Şu kafe bilýänmi? Ha? Gaçyk gelinýän kafe şu. O, eliniz adyny öçürüp arasda TV-gatda ne garaýda oturjakmy, kabinede oturjakmy, tagamlar hem gowy. Ertene şu kafeň işgärlerine aýatyn bir minnetdarlygymy bildirýär. Bir de hizmet edip şular ýalyk bar. Mümkinçilikler döredönler üçin. Indi Serdar ağa ýerite bir şu halipalardan bir dinläp, özüňe bir ýakyn görüp dinleýän halipalar bir kimin ýolundan dinleýän? Men halipam Haziyal Mehmedov. Şol dinleýän hem aýdyklaryny gowy görýän. Indi Hacı Halipaň özüň bir berekellaň berendir, bir dinläp seni. Awa. Ona mümkin bolsa Hacı Halipaň bir aýdymdan ýerine ýetirip berer. Başladın. Sen husnuna bulunmayın deyip sana gülünmayın. Sen husnuna bulunmayın deyip sana gülünmayın. Pek sevime bol
Sağ olam, ömrüň bolsun, aýdym gat ýerine düşüpdir. Sağ ol, senin canın sağ ol. Indi Merjen, näme üçin TikTok'a marjina diýip gelýär? Ha, şu at. Gowsara berdiň sen. Kakam kiçiräkkän, adym Merjen. Marjina diýip adym şeýle tutýardy. Öýdäkileň hemmesi garnaşlamy, sosarlamy bary. Adym tutmaýdy, Marjina diýip ýüzlenýär. Onuň hit diýmegimin sebäbi hit aýdymlar, medeniýetim uğruna hit diýip goýdum. Marjina baýaryna hit aýdymlaram bardyr. Ha, ne diýip bolsa. Indi arada bir täze ýazyp etdiňiz. Ha. O, şol aýdymlaryň içinde men has bir ünsüm çeken aýdym gör gerekdi. Indi şol aýdymyň bir döreji, aýdymyň awtory kim, sözlerini kim ýazdy? Şol aýdymy hemme muştaklamam gowurdy. Ha, sağ bolsunlar. Şol aýdymyň goşgusyny Annaçary Umytly diýip bir şahyr bar. Ha, şondan diňledim, şondanam allym, aýtdym. Aýtışmaýaram ýerine düşdi. Sağ bolsun. Onu şu gepleşigmeden bir içinde şol aýdym bir ýerine ýetirip berayım. Başysyny. Dinleň ýazgyt kitabyň soňlanmasa. Dinleň ýazgyt kitabyň soňlanmasa. Ajal gelmez hakdan perman bolmasa. Kadyr bolmaz eken adam ölmese, ölmese. Kadyryň bolmak üçin bir gerekmekä. Kadyryň bolmak üçin bir gerekmekä. Kadyr bolmaz eken adam ölmese, ölmese. Kadyryň bolmak üçin bir gerekmekä. Kadyryň bolmak üçin bir gerekmekä. Manadyň bolmasa bolmaz bunuň şat. Manadyň bolmasa bolmaz bunuň şat. Töwerekde adam galmaz badabat. Hasta halyň sorar eken ýediyat, ýediyat. Ýar diýip atlanyrlan, ýar gerekmekä. Ýar diýip atlanyrlan, ýar gerekmekä. Hasta halyň sorar eken ýediyat, ýediyat. Ýar diýip atlanyrlan, ýar gerekmekä. Ýar diýip atlanyrlan, ýar gerekmekä. Annaçary güç almasa bilingde. Umytly sen güç almasa bilingde. Dağına pikirler tozar zerinde. Donuňa bak ýarlar baran ýerinde, ýerinde. Hezret hormat üçin don gerekmekä. Hezret hormat üçin don gerekmekä. Donuňa bak ýarlar baran ýerinde, ýerinde. Hezret hormat üçin don gerekmekä. Hezret hormat üçin don gerekmekä. Hezret hormat üçin don gerekmekä. Hezret hormat üçin don
gerek mekan. Sağ olun köp bilen aýdym diýsen ýerine düşüpdir. O aýdym bolupdyr. Indi şu gepleşige ne çağırdım, teýlek edip forma edip geldiňiz köp sağ bolsun halipalar. Ene köp sanly testirlen gelmeginde kommentarlaryň esasyna sizi çağırdım, bu size berilen soralara gowy jogap berdiňiz. Her kim özüňiz jogap berdiňiz. Indi şu gepleşigimiziň ýene bir şerti bar. Ene şu YouTube sahypamyza ýüklenen aşagdan sylkasyny belleýän. Ene şu 4 sanak bagşyň haýsyny köp ses gelse 2 sanagyny indiki gepleşig bilen mihman edip çağırýar. Awa. Onu şu gepleşigimizde illeşlemede goýýar. Nesip bolsa. Ene sizin hem köp minnettar. Ene yedigen video studiyasy beki agamyza öz gruppasyna köp minnettarlygym bildirýär şu ýazgyny edeniňiz üçin. Size de sunugatda köp bir näme üstünlikler arzu edýän sunugat ýoluna awraýyňyz mundan beýlek beýik bolsun. Ene mehribanlar sizin isleg bildirýän bagşlaryňyzy çağırdyk we sizin isleg bildirýän soraklaryňyza jogap berdik. Ene biziň gepleşigimiz şulardan ibaret. Biziň YouTube sahypamyzda agda bolan nesip boldy. Indik gepleşigimiziň indik sanlaryna haýsy bagşlar çağırar we nähilek soraga jogap edeli. Olaýam size bagly. Onu gepleşigimizi geçir gutarýar.